Dostlar salam. C++'dan kodlama dersimizin 5-sini hoş geldiniz. Bugünkü videoda öňkü dersimizde öwrenen üýtgen onluklary C6, C-ni ulanyp sada bir kalkulator ýasama öwrenýäris. Bizim kalkulatorymyz ilkinji bilen ulanjydan 2 sanlar we şol girdiň sanlary goşar, aýrar, köpeldir we böler. Has goşulma üçin kodlama arkaly dowam edelim. İlkinji bilen 2 sany üýtgen onlugymyzy programa bildirelim. Integer görnüşindäki üýtgen onlugymyzy san 1 we san 2 diýip programamyza bildirelim. Görüşüňiz ýaly. Şu ýerde integer adly, ýani integer görnüşindäki üýtgen onlugymyzy san 1 we san 2 diýip programamyza tanapdyk. Aşak getirden, ýani indi ketýän zadymyz gara reňkdäki ekranda ulanjydan 2 san ýaz, ýani ulanjydan san üçin C-in statementyny ulanýardyk. Geçen tapaklarda öwrenişli ýaly C-in statementyny ulanýar, soňra orta 2 san uludur belgisi. Ýani şu ýerdäki integer görnüşindäki üýtgen onluklamy, ýani gara reňkdäki ekranda ulanjydan islenjek üýtgen onluklamy C-in statementynyň arkandan ýazýar. C-in san 1, soňra orta san 2. Şu ýerde görüşüňiz ýaly san 1 bilen san 2-niň arasynda 2 san uludur belgisini goýdum. Näme üçin goýdum? Sebäbi bulan hersi aýratyn bir üýtgen onluk bolan üçin, ýani san 1 bilen san 2 biri-birine tapawutly bolan üçin şu ýerde 2 sany uludur belgisini goýdum. Ýani ikisiniň ara tapawuty, ýani ikisi tapawutly bir zat döni C++ programasyna tanapmak üçin. Şu ýerde F9 arkaly ilkinji bilen programamyzy save etýär. Soňra F9 arkaly compile etýär. Görüşüňiz ýaly hiç ýalňyşlyk ýok. F10 arkaly işletýär. Şu ýerde bizden 2 san diýär. 12 diýelim, 3 diýelim. Görüşüňiz ýaly. Ýöne şu ýerde bir düşünilmejek bir zat bar. Bir çyzyk ýanyp sönüp dur. Ýani ulanjy şu çyzygyň näme many ýanglatýany hiç bilenok. Ýöne şuny has bir düşünip bolar ýaly şu çyzygyň ýerine, ýani ulanjydan näme zat islenýän bolsa, şuny şu çyzygyň ýerine ýazaly. Ýani ýokarda gara reňkdäki penceremizde ýazyrmak üçin ulanýan statementyny cout statementy diýip öz bilişiňiz ýaly, ýani cout ikisini kiçik belgisi. Koşadyrynyň arasynda şeýle bilet ýazalyň hasaplamak isleýän 2 sany sanyňy girdiň diýip ýazalyň, ýani ulanja has düşünip bolar ýaly. Yani şu ýerde hasaplamak isleýän 2 sanyny girdiň diýip ýazdım. Nokodam goýaýyn şu ýerde. Endi 2 sany kiçik belgi arkaly endline diýip tetir tamamlaýyn, nokot arkaly cout statementyny tamamlaýyn. F9 arkaly täzeden compile etýär. Görüşüňiz ýaly hiç ýalňyşlyk ýok. F10 arkaly işletýär. Görüşüňiz ýaly hasaplamak isleýän 2 sanyny girdiň diýdim. Şu ýerde birinji 12-ni girdeliň, soňra orta diýelim 45 diýelim. Kaç san girdiňden bolýar? Görüşüňiz ýaly programa, ýani ulanjy has goşunyp bilýär, ýani hasaplamak isleýän 2 sanyny girdiň diýip ýazamyzdan soň programamyzy ulanjy has goşunýar ýaly şu zatlary etdik. Indi ketýän zadymyz aşakdan täze bir üýtgen onluklary tanapýar, ýani goşmak, aýyrmak, bölmek, köpeltmek diýen ýaly sözler ulanmak isleýän, ýani täze bir üýtgen onlugymyzy, ýani integer görnüşindäki üýtgen onlugyny aşakda bildirýär. Goşulany, aýrylany, köpeldileni, bölüneni diýip 4 sany üýtgen onlugy, ýani integer görnüşindäki 4 sany üýtgen onlugy C++ programasyna bildirýän. Aşakda bolsa, ýani bu zatlary, ýani 4 sany üýtgen onlugymyzy näme üçin bildirenlik aşakda has goşunýar, ýani şu ýerde 4 san girdiň üýtgen onlugymyzyň näme diýini aşakda C++ programasyna tanapýar, ýani ilkinji bilen goşulany bilen başlary. Goşulany deňdir. Goşulany bolanda ýani şu 2 sany girdiň sanyň, ýani 2 sany girdiň sanyň biri-birine goşulany diýmek aňlatýar, ýani san 1, birinji girdiň san goşmak san 2. Görüşüňiz ýaly goşulanyň näme many aňlatýany C++ programasyna tanapdym. Aşakda aýrylany diýen üýtgen onlugymyň näme many aňlatýany C++ programasyna tanadaýyn. Aýrylany deňdir san 1, aýyrmak san 2. Görüşüňiz ýaly nokotda arkaly tetir tamamlaýan. Indi köpeldileni diýen üýtgen onlugymyzy C++'a näme many aňlatýany tanadaýyn.
köpürdilerini deňdir. San 1 köpürtmek. San 2 nokta turarkaly filtr tamamlaýar. Indi bölüneni diyen ütken ulugymyzyň näme many anlatýany C++ programmasyna tanatýar. Yani san 1 bölmek san 2. Görçüňiz ýaly. Hiç ýalňyşlyk ýok. Yani şol edelatdan mütäden aýdyn. Yani integer adly, yani integer görünüşindäki ütken ulugymyzda 4 sany ütken uluk tanatdym. Yani goşulany, aýrylany, köpürdileni, bölüneni. Yani şu ütken ulugymyz geljekde, yani indiki ýazak cout statement arkaly gara reňkdeki ejramyzda ýazyny ýazarmak etlenmizde has kömegi diger. Şu ýerde hertiniň goşulan diýen ütken ulugymyzyň näme many anlatýany şu ýerde tanatdym. C++ programmasyna aýrylan diýen ütken ulugymyzyň näme many anlatýany we beýle köpürdileni we bölüneni adly ütken ulugymyzyň näme many anlatýany C++ programmasyna şu ýerde tanatdym. Indi ketýän zadym cout arkaly şol san 1 we san 2-ni san yani goşmagy, aýyrmagy, köpürtmegi we bölmegi hasapladyp gara reňkdeki ekranymyza jogabyny çykarar ýaly etmekçi. Yani şu ýerde cout ulanýar. Yani gara reňkdeki ekranymyza ýazyrmak üçin cout ulanýar. 2 san 2 belgisi san 1. Ýene 2 san 2 belgisi 2 san goşadyrylan arasynda goşmak. Ýene 2 san 2 belgisi san 2. Ýene 2 san 2 belgisi we şu ýerde ýende goşadyrylan atçap we deňdir ýazýar. Şu ýerde ýene 2 san 2 belgisi bilen goşulany diýip ýazýar. We endline arkaly filtr tamamlaýar, nokta turarkaly cout statement tamamlaýar. İlk doktor arkaly compile etýär, F10 arkaly işletýär. Görşüňiz ýaly şu ýerde häzir ilkinji ýazan coutumyzy, ýani san 1 bilen san 2-niň goşulanyny has giňişden görelim. Şu ýerde diýelim 23 goşmak 45. Görşüňiz ýaly şu ýerde cout statement arkaly 23 ýani 2 sany girilen sanlary, ýani 23 we 45 bir-birini goşup 68 diýen sany alym kodlama arkaly. Indi şol edilşi goşmaga ýazan kodlamamyzy aýyrmaga, köpürdileni we bölüneni ýazary. Oň üçin birazjyk wagt twişitlemek üçin şu ýerde copy paste ulanaly. Ctrl C arkaly şu ýazylan atlamy kopýaladym. Yani Ctrl V arkaly bolsa aşağı filtre täden bir geçirdim. Yani bize 4 san gerek bolan üçin ýene de şolary ýaly etýär. Görşüňiz ýaly birinjimiz has hakykysy, yani birinjimiz bilen ikinjimiziň tapawudy şu ýerde goşmagy derek aýyrmak goýýar we şu goşulanyp ýazan ýerine derek aýrylanyp ýazýar. Şu ýerde goşmagy derek üçünjimizi köpürtmek ýazýar. Goşulanyp ýazan ýere derek köpürdilenip ýazýar. Köpürdileni dogry. Şu ýerdäki 4-njimizde bolsa şu ýere bölmek ýazýar we goşulanyp ýazan ýere derek bolsa bölünen diýip ýazýar. Bölüne 1.0 aşağı gaýdypdyr. Birazjyk ýakynlaşdyraly. Indi F9 arkaly compile edelim. F10 arkaly işledelim. Görçüňiz ýaly hasaplamak isleýän 2 san sanyny girdim diýär. Şu ýerde meselem 12 girdiň, biram 4 girdiň. Görçüňiz ýaly şu ýerde ýazan kodlamamyň yani kodlara göre 12 goşmak diýerdiň 16-ny, 12 aýyrmak diýerdiň 8-ni, 12 köpürtmek diýerdiň 48-ni, hem 12 bölmek diýerdiň 3-ni, yani sade kalkulatorymyz, yani sade kalkulatorymyzda ýazan kodlamamyz şu jogaplar berdi, yani dogry jogaplar berdi. Şu ýerde ýene F10 arkaly işledip bir zady barlak görelim, yani 4 diýelim we 3 diýip görelim. Şu ýerde görüşüňiz ýaly 4 goşmak 3 7, 4 aýyrmak 3 1, 4 köpürtmek 3 12, 4 bölmek 3 1 diýip tanatdy. Ýöne aslyndan şeýle bir pikirleňiz bardy şu wagt. Näme üçin 4 bölmek 3'e 1 diýdik? 4 bölmek 3 1 deňdäl diýip bir pikirleňiz bardyr. Onu şu ýerde düşündirmek isleýän, şu ýerde biz başda ütken ulugymyň görüşini integer diýip tanadypdyk. Integer diýmek näme diýmek? Yani geçen ýerdeki sapakamyzda görüňärsiňmäli integer diýmek, yani takik sanlaryň ütken ulugy. Takik sanlaryň görünüşiniň ütken ulugy. Yani
1, 2, -1, -2, 0 şular ýaly, ýani minus tükensizdikden plus tükensizdlige çenli takik sanlaryň üýtgen ullugyny görnüşi. Integer ýöne, ýani ýanky ýerde 4 bölmek 3'ü, ýani aslynda nokotly, ýani 10'lık bir san bolan üçin gün bir diýip ýa-da sebäbi integer atly üýtgen ulluk, ýani integer görnüşinde üýtgen ulluk takik sanlar üçin niýetlenen üýtgen ulluk. Şoň üçin geçen derslerimizde görüşimiz ýaly nokotly sanlar, ýani 10'lık sanlar üçin bir üýtgen ulluk we aýratyn üýtgen ulluk. Oňa ady bolsa float, ýani geçen ýerki sapaklarda görüşimiz ýaly şu integer atly üýtgen ullugymyzda float atly üýtgen ullugymyzda çalsadyň şu ýerde F9 arkaly compile etýäs, F10 arkaly işletýäs görüşimiz ýaly. Hiç ýangyşlyk işledi. Şu ýerde iki sanymyzy girdeliň, ýani ilki bilen ýanky girden sanymyzy girdeliň, 4'ü girdeliň, biram 3'ü girdeliň görüşimiz ýaly. Şu ýerde 4 goşmak 3 deňdir 7, 4 aýrmak 3 deňdir 1, 4 köpeltmek 3 deňdir 12, 4 bölmek 3 bolsa 1,10'nyň 3 diýip gaýtarylan gitýän bir san diýip hakyky jogabyny çykardy. Görüşimiz ýaly float, ýani 10'lyk sanlar üçin niýetlenen bir üýtgen ulluk. Indi aýtmazat ýalymy. Bugünkü videoda aýtjak şulardan ibaret. Egerde bugünkü dersimizde degişli käbir soralaryňyz bar bolsa, videonyň aşagynaky tesirler kysmyna öz tesirleriňizi ýazyp bilersiňiz. Ýa bolmasa açıklama kısmına öz mail adresinizi koyuyor. Şu yerde bize kontakt edip bilersiňiz. Ilk videoda görüşençe hoşça bolun.